Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Salam, hormatly radio dinleyijiler. Dünýäniň dürli ýerine ýaşaýan, işleýän we okaýan türkmenler baradaky Dünya Türkmenleri atly hepdelik dowamly gepleşigimize başlaýar. Gepleşigi taýýarlap hem alyp barýan men Döwlet Baýhan. Mehriban doganlar, dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň ykbal pursatlarym dürli. Meselem, Irak türkmenleri 12-nji maýda geçiriljek umumy saýlawlara taýýarlanýarlar. Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşiginiň bugunky sanynam bu münasibetli Irak türkmenleriniň syýasy tejribelerini gönükdirýär. Eýsem Irakda 12-nji maýda geçiriljek umumy saýlawlaryň ol ýurtda koçum bolup ýaşaýan türkmenler üçin nähili ähmiýeti we aýratynlygy bar. Irak türkmenleri umumy saýlawlara nähili taýýarlanýarlar. Bu saparky saýlawlardan näme garaşylýar? Şeýlede geçiriljek saýlaw we onuň şertleri owalkylardan nähili tapawutlanýar. Bu arada bilermenler, synçylar bilen bir hatarda Sewitdäki ýagdaýlary ýygyderli ýagdaýda ýyzarlaýan Irakly türkmen jurnalist Özdemir Hürmüzlüğünün Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine beren maglumatlaryny dikkatiňize ýetirer. Türkmenistan'da yaşayan Türkmen kardeşlerimize, nerede Türkmen yaşıyorsa onunla selamlarımız olsun. Şu anda Türkmenler heyecanla 12 Mayıs'ı bekliyorlar. Hormatly radio dinleyijiler, bilermenler Irakda takmynan 3,5 milyon töweregini türkmeniň ýaşaýanlygyny öňe. Irakda türkmenler Kirkuk, Erbil, Mosul, Talafer, Diyala, Tuz hormatu, Altın köprü ýaly ýerlerde koçum bolup ýaşaýarlar. Gelin owaly bilen Irak türkmenleriniň şu wagda çenli geçirilen saýlawlarda gazanan tejribelerine nazar aýlalyň. Synçylaryň bellemegine görä Irak Saddam Hüseyniň dolançygyndan bäri ilkinji gedek belli derejede demokratik ýagdaýa eýe boldy. 328 agdaly Millet Meclisiniň halk wekillerini saýlamak üçin 12-nji maýda Irakda 5-nji gedek geçiriljek umumy saýlawlar ol ýurtdaky türkmenleriň geljegi üçin ören möhüm ähmiýete eýe. Irakda şu wagda çenli geçirilen saýlawlaryň ilkinjisi 2005-nji ýylyň 30-njy ýanwaryna geçirilipdi. Ol saýlawyň netijelerine görä bütöwi Irak bileleşiginiň alan 4 milyon sesi, Kürt bileleşiginiň alan 2 milyon sesi, Irakiýe toparynyň alan 1 milyon 100 000 sesi we Irak Türkmen frontunyň alan 93 000 sesiniň ýurduň demografiki guruluşyna dolu gawat gelmeýändigine aýratyn üns çekilýär. Bu sebäpden köp jedelleşiklerden ol saýlawda Irak Türkmen frontundan 3, beýleki islamy ýagny dini toparlardan 6 bolmak bilen jemi 9 sany türkmen halk wekili meclise iýerilipdi. 2005-nji ýylyň 30-njy dekabryna gaýtadan geçirilen saýlawlarda bolsa, Irak Türkmen frontundan 1, beýleki partiýalaryň türkmen dalaşgärlerinden bolsa 7 bolmak bilen jemi 8 halk wekili mecliste orun aldy. 2010-njy ýylyň 7-nji maýyna geçirilen saýlawlarda Irak Türkmen frontu we Irakiýe topar bilen bilelikde 6 halk wekili, Şaý bileleşiginden 2 türkmen halk wekili we Diyaladan 1 bolmak bilen jemi 9 türkmen halk wekili meclisi berildi. Şol ýurda mundan naşaryn hökümetde asly türkmen bolan 3 halk wekiline hem ministerlik wezipesi berildi. 2014-nji ýylyň 30-njy aprelinde geçirilen saýlawda Irak Türkmen frontundan 2, beýleki dini partiýalardan 4, Tuz hormatudan 2 we Bagdatdan 1 bolmak bilen jemi 9 sany türkmen halk wekili Irak Millet Meclisine orun alypdy. Ol saýlawlardan soň Irakdaky türkmenlere adam hukuklary ministerligi berildi. Ýöne ondan soň ol ministerlik ýatyrly. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, mehriban doganlar. Siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşiginiň 12-nji maýda umumy saýlawa taýýarlanýan Irak türkmenleriniň syýasy tejribelerini gönükdirilen sanyny dinleýärsiňiz. Geliniň bolsa Irak türkmenleriniň 12-nji maýda geçiriljek umumy saýlawlar üçin alyp barýan işleri barada Sewitdäki türkmen jurnalisti Özdemir Hürmüzlüden maglumat alalyň. Irakly türkmen jurnalisti Özdemir Hürmüzlü 12-nji maýda geçiriljek umumy saýlawlaryň Kirkuk'un syýasy geljeginiň kesgitlenmeginde hem möhüm rol oýnajagyny öňe sürýär.
Bizim için 12 Mayıs'ta yapılacak olan seçim çok önemlidir. Özellikle sonuçlarından dolayı. Bilinçli ýaly 2017-nji ýylyň 16-njy oktýabryna Kirkuk Iran merkezi hökümetiniň gözegçiligine geçdi. Şoň üçin hem Kirkuky häzir Iran ýörüýti tälimli goşunlary goraýar we olar bir tarap hereket edip hemmelere deňçemeleşýärler. Türkmenler möhüm wezipelerde işlemäge başladylar. Bu bolsa Kirkukda türkmenleriň erkinlikde arkaýyn saýlaw tarlalaryny alyp barmagyny üpçün edýär. Kirkukda türkmenler halk wekilligine Irak Türkmen frontunyň adyndan 18 dalaşgär bilen taýýarlyk görýär. Dalaşgärleriň arasynda Irak Türkmen frontunyň başlygy Erşat Salihi we oň orunmasary Hasan Turan bilen birlikde başga dürli partiýalardan türkmenler bar. Kirkukda türkmenleriň saýlawlary agdy birlikde taýýarlanýanyny aýdyp biler. Türkmenler saýlaw kampaniýalaryny uly şowhun şaglan bilen alyp barýarlar. Kirkukda olkular ýaly durnuksuzlyk ýok, azudalyk höküm sürýär. Türkmenleriň hak hukuklaryna garşy edilýän hereketler hem ýok inni olkular ýaly. Türkmenler uly buýsanç hem umyt bilen 12-nji maýda geçiriljek umumy saýlawlara garaşýarlar. Türkmenlerin bu seçimde daha aktif, daha kalabalık bir şekilde katılmalarını bekliyoruz ve öyle olacaktır. Diýip Irakly türkmen jurnalisti Özdemir Hürmüzlü Azatlyk radiosuna Kirkukdan maglumat berýär. Irakly türkmen jurnalisti Özdemir Hürmüzlü 13 orunluk Kirkuk meclisi üçin türkmenleriň iň azyndan 4 orun alma üçin saýlawlara taýýarlyk görýändigini we umumyň Irakda türkmenleriň bu saparky saýlawlara has işçiň gatnaşmagyna garaşylýandygyny bildirýär. Oň habar bermegine görä Irakda 12-nji maýda geçiriljek umumy saýlawlarda türkmenler Kirkukdan 4, Mosuldan 4, Diyaladan 1 we Salahattin'den hem 2 halk wekilini meclise iýermek üçin tagalla edýärler. Metbuat Adişgäri Hürmüzlü 12-nji maýda boljak umumy saýlawlarda Irak türkmenleriniň 14-15 halk wekilini saýlap meclise iýermegine garaşylýandygyny habar berýär. Yani bizim beklediğimiz kazancı 15 ya da 14 milletvekili Irak Türkmenlerinin gelecek seçimde temsil etmelerini bekliyoruz. Siyasi synçylar bilen bir qatar da türkmen jurnalisti Özdemir Hürmüzlü hem dürli partiýalardan saýlanjak türkmen halk wekilleriniň meclisse özara topar döredip bilelikde hereket etmeginiň Irak türkmenler üçin has bäkwitli boljagyny öňe sürýärler we halkyň hem şeýle tamadadygyny belleýärler. Bizim için en önemlisi kazanacak Türkmen milletvekillerinin parlamentoda bir Türkmen grubu altında birleşmelerdi. Eğer bu konuda anlaşma sağlandığı takdirde daha iyi sonuçlar elde olacağını düşünüyoruz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly radio dinleýijiler, synçylaryň aýtmagyna görä, soňky bir aýyň dowamynda Irak Türkmen frontunyň harby etrap ýol başçysy Alaattin Maksut bilen türkmen alimy Ali Elmasyň näwelli adamlaryň ýaragly hüjümine duçar bolup aradan çykmagy uly höwes bilen saýlawa taýýarlanýan Irak türkmenleriniň arasynda ynjylyksyzlygy hem çoňur gynanja sebäp bolýar. Mundan naşaryn Islam döwleti toparyna garşy gurulan harby operasiýalarda ýaşaýan ýerini terk eden türkmen bozgunlarynyň ýygyna gaýdyp gelmek üçin oňoýly şertleriň döremeýändigi hem Irak türkmenleriniň lapyny keçedýär. Bilermenleriň bellemegine görä, Talafar, Yenice, Bastamly we Beýleki Owadar şäherçelerde bozgun türkmenleriň ýygyna dolanmalygy Irak türkmenleriniň saýlaw taýýarlalaryna oňoýsuz täsir etirip biler. Galy bersede, ýokary saýlaw geňeşinde türkmen wekiliniň bolmalygy Irak türkmenlerini aladalanýan sebäpleriň biri bolup durýar. Mehriman doganlar, Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşiginiň 12-nji maýda umumy saýlawa taýýarlanýan Irak türkmenleriniň syýasy tejribelerine gönükdirilen bu unkysany şunuň bilen tamam boldy. Gepleşigimizde siz hem öz türkmenleriňizi tanatmak ýa-da meseleleriňiziň gün tertibine getirilmegini isleýän bolsaňyz, biziň bilen metbuat e-mail belligi gmail.com gmail.com elektronik hat salgysy arkaly aragatnaşyk geçip bilerdiňiz. Yeneki efir duşuklarymyza çenli hoş, sag bolun we azat tolkunlarda galyň. Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.